miyesler etsin. Gucuğunda bebek bolup doğulup, ene mehrin doymak miyesler etsin. Özgöden kim etmen halal idiren, kaka kadarın görmek miyesler etsin. Yengil ağır günlüğün bilece soğan, bolsun yanınızda mehriban doğun. Dertlerin kaçanla dependen yagan, el uzatçık doğun miyesler etsin. Yaşlığında ilki söygüdür gelen, söyünün söymesi tap seni söyün. Durmuşta bolmağa söygüdü yengen, hakiki söygüyünü miyesler etsin. Havva ilkinci söygüyünü unutmak kıyın zat. Doğrusu şoňu men ödümem şayat. Yönü täze söýge gurmagyň hayat. Wepaly ýollaşy miyesler etsin. Ýollaşyň birazajyk bahasy ýalyn. Nädip geçireýin depedek galyn. Bir iki zat kim bolsa çermeme ýeňiň. Oňşukly geýnene miyesler etsin. Durmuşa başagay birazajyk halym. Ya doğrak geldim getiräy çayım. Oğul gıydym hany gelin oğuşayın. Dimäge balalar miyesler etsin. Kıyın günne kaçmasın dostun kadary. Kimin kimdigini bilmeli ahyry. Ağır günlörüňde gelerler ýaly. Agtybarly dostlar miyesler etsin. Bolmoğun ahmal pikirime garşy. Söz bilen ölçelýär adamyň duruşy. Inanmajak bolsun gep dolsa gerşi. Haky saýgarmagy miyesler etsin. Saglyk bolsun, hassa edip yatırma. Hassalara nesip etsin gutulma. Bolmolsu şudur, nalap oturma. Hayırlı durmuşy miyesler etsin. Şatlyk berseň bolýar gerek gelmal. Şanazar gözleýär bagytdan paýy. Bagyt hakda seterlem köpeler ýaly. Hemme çuwyn ykbal miyesler etsin. Mehriban adamlar, hemmäňe gülüp bakan durmuş miyesler etsin. Awtory Şanazar Hydyrow, Alpbarjy Toýçy Hekimow.